Gadyrdan türkmen ilim, Istanbul Gelişim Uniwersiteti hakynda wajyp bir maglumat bilen garşyňyza çykdyk. Bilşiňiz ýaly, ylym we bilimiň adresi Alazim Danyşmanlyk Istanbul Gelişim Uniwersitetiniň ynamly we ygtyýarly temsilcileriniň biridir. Bilşiňiz ýaly, Türkmenistanyň sanawyna täze girizilenligi sebäpli we beýleki uniwersitetlerden ýyllyk tölegi amatly bolanlygy sebäpli eýýäm Istanbul Gelişim Uniwersiteti bu ýylky kaýtlaryny ertirden başlap, ýagny dördi nol alty 2025-den başlap durdurýar, kaýt we depozit töleglerini hiç bir şekilde almaýar. Ýöne bu karary diňe Gelişim uniwersitetiniň özi däl, eýsem YÖK, ýagny Ýüksek öwretim kuruly tarapyndan berlen karardyr we ekstra ýene-de kontenjanlar açylsa, ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk size kaliteli we hzly bir şekilde bildirýänligini habar berýär.